Adam maşina hyzmat etmeliler, maşina adama hyzmat etmeli. Az serişdeden ýokary hil bolmaly. Maksimum amatly ýokary hille. Sakichi Toyota. Toyota kompaniýasynyň politikasy şol. Ana näme üçin Toyota'ny gorýar, ana näme üçin Toyota döwlenok. Bugünkü videomuzda Toyota'nın tarihi barada, has giňişleýän ýagdaýda we näme üçin Türkmenistanda ýurdumuzda Toyota'ny has köp saýlap alýar we Toyota hakynda başga maglumatlary elbetde Daýkadan öwrenýäs. Soralar taýynadym we bu soraları Daýka özüne, ýagny daýançyja soramaly. Ne köpsü Daýko diýip tanýar. İstesege daýaş diýen, istesege Daýko diýende öýdäki doganam ejem dagam Daýko diýär. İkinci adyňa hoş geldin. İkinji adam. Toyota kompaniýasynyň taryhy 1933-nji ýylda başlaýar we ilkinji maşinler Toyota A1 we Toyota G1. Toyota kompaniýasy 1936-njy ýylda ilkinji ýolagçyly maşinni öndürip başlaýar. Bu da Toyota AA görnüşi. İkinci Dünya uruşu döwründe Toyota harby maşinlary döretýärdi we uruş otarandan soň Toyota kompaniýasy agyr maliýe kynçylygy bilen %100 bolýar. Ve bu ýerde Toyota kompaniýasynyň öwrenen bir zady bar. Ve bu da Daýkaň videoň başyndaky aýdan zady A serişdeden ýokary hil döretmek. Toyota'nın dünýädäki soňky üstünlügi hem bundan soň başlaýar. Toyota 1951-nji ýylda harby ulaw hökmünde Toyota Land Cruiser döretýär we bu maşin Toyota'ny dünýäde tanalmagyna sebäp bolýar. Ondan soň 1966-njy ýylda Toyota'nın dünýäde iň köp satylan maşinlarynyň biri bolan Corolla döräp başlaýar. Soň bolsa Lexus dünýäsi. Bu bolsa 1989-njy ýylda başlaýar. We munyň kıskaça taryhyny Daýka görüň bersin. Lexus'u Toyota kompaniýa döredänni başga markalar bilen konkurensiýa etmek üçin döredýär. O nähilek bolýar. Toyota arzan, amatly variant, Lexus gymmadyrak, lüks varianty. Başta Lexus çykarlarına da Amerikan bazaryna eksport etmek üçin çykarylýar. İnglisçe şu ýerde ýazylyşyny ädir. Goýulyň lüks export USA diýip çykýardy. Şo taýda başdaky sözlerinden emele gelen. Şeýdibem Lexus sözü emele gelýär. 1997-nji ýyla gelenmizde bolsa Toyota'nın hibrid revolýusiýasy başlaýar. Bu da Toyota Prius. Toyota Prius dünýäde iň meşhur bolan hibrid awtolawlaryň biridir. Toyota Prius'u köp ýurtlar taksi hökmünde ulanýar. Hibrid bolan üçin benzin adakka, daşary ýurtlarda da benzin gymmat bilýäňiz. Şoň üçin köp ýurtlarda imna Toyota Prius taksi hökmünde ulanýar. Azerbaýjana bardym, Gruziýa bardym. Şonda o taýda Bolt diýip bady. Bolt taksi çağıramda ikisine de Toyota Prius elli. Eni Daýkam rahatlaýas. Ýa-ni dimde oturup görüňler başladyk. Eni öz dilimine geçäýeli. Awa. Sada we Öz stilimizde. awa. Näme üçin Toyota köp sargalýar? Näme üçin Toyota has köp isleg bildirilýär Toyota'ga garşy? Biziň ýurdumyzda bilişiňiz ýaly nomer 1 maşin Toyota. Toyota ve Lexus. Ben häzir Toyota diýemde Lexus'am avtomat şoňa goşaýyn. Sebäbi ikisi bir kompaniýa, ikisi konkurent däller, ikisi bir kompaniýa. Şol bir adamyň başlyklary şol urda, prosto bu maşin gymmadyrak varianty, bu da arzanrak varianty, şeýlerak. Näme üçin Toyota? Ýan kaýdan sözüm amatly baha ýokary hil. Biziň adamlarymyz Toyota uje öz doganyna, öz garnaşyna, ynana, öz ýakynyna ynanýar, bilýär şu maşin hiç wagt şunu ýolga goýmaýar. Döwleýän ýagdaýynda da zapçaýstlary bar, ustalamyz oňaryp bilýär we amatly çykýar. Zapçaýstlary amatly çykýar, usta hakam amatly çykýar. Häzir men Genesis getirip usta goýan $5 alýar, Dut Camry'ni usta goýan $50 alýar. $50 alýar. O da çykanok. Ana şondan. Hem zapçaýsty bar, hem gowy. Maşyny özüm gowy. Daýkam, näme üçin Toyota marka, Toyota maşinlary beýleki maşinlere garaganda has az döwülýär? Toyota'nın
aýratynam öňküläriniň kaçsa has guýalyk bolupdur. Şu wagtky videolarymyzdan görensiňiz oglanlar bilen. Soňky wagt Toyota'nın kaçsasyna bir açyk pretenziýa bar. Näme üçin? Karobkaň duran ýeri bar, motoryň duran ýeri bar. Ol näme üçin bilemok. Zavatskoy bragam çykyp bile. Belki bizim öňümizden inni çykkandyr. Sebäp TikTok platforma, Instagram platforma şu wagt ýaryp dura. Ussalam hemme şo taýda. Belki öňüm duty kameralaram durandyr. Ýöne biziň habarymyz ýok. Inni biz görüp bilýär. Onuň Land 3'üň motorynyň durany gördük. 21 Highlander'ın karobkasynyň durany gördük. Diňemende oglanlarym TikTok platformany duranýar. Karobkaçy, karobka oňurýan oglanlary görýänsiňiz hemmesini. Häzir atlaryny bir-birden aýda oturjakken hemmesini näýär? Ussalar men özüm ýydarlaýan, özüm görýän, magazakly sebäp bolan edýän zady. Şondan bilen hayran galym. Näme üçin 21 Highlander'ın karobkasy durdy? Bari o 5 ýyl boldy. Näme üçin men duty kamerama 20 ýyl boldy saat bolan o ýytak. Ana şonda var. Oň sebäbini bilemok. Ustalardan soram bol, her hil zat bolup biler. Ýöne gitdiçe maşinlar çylşylmlaşýar. Gitdiçe tekli skor bolany, öňküler 5-4 skordy. 5-4 skordy belli zat karobka hem zat içiniň mehanizmlary az. 8 skorda has köp, döwülmäne zatken. Aýdara, näme üçin Prada'da diýär? Bu demir goýýan, silindir däle. Şoda döwülmedin näde? Näçe az zat goýsam, şonça döwülmeýär. Şo sebäpden hem Toyota kompaniýasy ütgeçik bir tehnologiýa, bir giden zatlar goşanyp öz maşinalary şu Xitay maşinalarynyň funksiýasyny gördüňa. Bir san kitap okap diýmalla, öwrenmek üçin hemme zatny. Inni Toyota'da goşuwrak sebäp dünýä trend boldy da. Şondan men Toyota has köprek döwülýär. Bu meň pikirim. Ne, mesela için sen özünde duty kamer var doğru. Yıl 2005 ya 2004 doğru. 2005 yani 20 ýylyň maşyny oýlada doğru. Şol näme üçin şu wagtky täze maşinlaryň bilen bahasy deň? Ana, gol soru. Kän adam sorýar 21 kamer bilen hakykatdan bahasy deň. Girip görseňiz 15 000 da durandyr, 20 000 da duty kamer durandyr. Edil biziňki 15-20 000 dollarlyk däl ýöne serowna gammadrak da häzir deňeşdirsek. Yan haýdan da atlam. Zapçasti, täze modelleri karangda. Has amatrak çykýar. Angar zapçastlardyr. Ýöne magazin zapçastlary, daja täze model has arzanam çykýar. Angar zapçastlar könänki amatrak bolýar. Ýöne gaty köne maşinlar häzir Samsung kamer bar, bize 90-njy ýyl kamerasy şoň kapody gaty gymmat. 21 kameryň kapody arzanna şondan. Gaty köne ýitip barýan maşinlaram zapçastlar gymmatrak bolýandyr. Ana onu belli galaly. Onuň ýanky zapçastlar ardanak ýan haýdan zadym başda döwülenok. Hakykatdan hem real men şo maşyny hiç döwülenmegini göremok. Hada oý geçip gördüm şo maşyny alyp bar. Arada gyrjynçyk çalşdym olar bar. $10, $20, $30 ne? Dollarda aýtjanymyň sebäbi daşary ýurtda okuyan, görýän oglanlar biler ýaly. Toyota insert görsek, kän dizayn ütgedenok. Doğru. Şolur da. İçen şolur motoru 10 ýyllap goýup bilýär Toyota kompaniýasy. Oň sebäbi bahasynyň amatly bolýar. Hemem ýan haýdanlaryny döwülmeýär. Sebäbi şolur da. Ýöne gaýtarap dursaň, sen prичинаsyny tapýan. Prичинасы bolýar. Häzir täze motor çykanda her gedek adamlar samleýine aýtýar da, ýa-da täze model çykanda 24 RX çykdy bolýar. Ýerine şo montaj etýärler. 20 RX goýdýarlar 24 deli. Şoňalyk täze zat başda çykanda bir açyk bolýar, ondan soň özleri düzelýärler onu. Restalingda düzelýär. Her wagt restalingda düzelýänler, mysal üçin 2005 Titanic olan kän halanoklar 2010-y, 12-ni wapşe däl repetlenýär. Şoňa restalingda öňkü hemme problemasyny restalingda düzelýärler. Onda kuzwa zat ütkenok. Farajyklar zatlar ütke çalaja restalingda bir asfajide denýär golýanda. Ýeriniň ýadyna şunam edelim. Fikirjasda düzedik görýär. Hemme prичинalaryny düzelýärler özleri. Doğru. Şutaýda meniň hem iň köp gyzyklanýan zadym şu. Näme üçin Türkmenistanda ýurdumyzda Toyota kän? Toyota diňe biziň ýurdumyzda däl. Toyota dünýäde kän iň köp satylýan maşynaň biri Toyota. Onuň bilen dünýä trendinde. Şondan ýene bir zat bar. Amatly bahy ýokary hil. Ana şondan. Häzir konkurentler hem bar bular. Xitay maşynlary, Koreýa maşynlary, Kia Hyundai merbet diýjek gelmän. Xitay maşynlary merbet diýjek gel. Ýöne hemmesi däl içinden
Gowsun Saylanmaly. taýlap almaly. Toyota'da uza biz bilýärler näme alasyny diýip. No. Xitay maşinlary häzir görkezip şuň içinden Gowsun taýla diýsen, hemme kişi taýlap bilmeýär onu. Toyota'nın içinden Gowsun taýla diýsen, lüboyny alanda da boy. Düşünün, ana şoňa Doğru. düşünýän uza bilýän adamy şondan biziň halkymyzyň talaby şol. Ýene bir zat biziň halkymyzyň aslanly köpüsi men dogonlamam şeýle. Maşiny şo ýanky Toyota kompaniýasynyň eýesi, ýagny düzüjüsiniň aýdan sözi, men maşyny ellejek geldi, maşyn ma hyzmat etsin diýär. Ýagny käbä çarşa diňe basmaly, sürmeli, eşek edip ulanmaly. Maksimum şo maşyny beren pulny halallamaly, ulanmaly. Ana köp adam pikirine de şol. Şondanam sen özüň Mercedes sürdüň, No. Mercedes ýeka-jussaň bardy. Aýtma. Gidýär, o haýst, emen bolsa Lüboy usta men ustam. Düşünlük, Toyota sürsem Lüboy usta sen ustam. Lüboyna barsam umut bersen bir adama zavisim der. Ya ýeka jangara var ýadyň. Olar diýen bakalna zat ýapan. No. Men barýan avtogunda barýan, avtogund kymmat diýdi, oňa barýan, o kymmat diýdi, oňa barýan. Özüm usta boldum. Özüň usta boldun, ha. Soň Mercedes'den soň BMW-ge geçildi. Mhm. Benzin asosyny özüm çalışdym da. Gözüm öyle. Öwrenip, şurada BMW sürsek, Mercedes sürsek, dostun, Zavur, Azabat, zat öyle diýär. O neme bir tane trikon video var. Bir arzu etdi. BMW alsam gıydılar. Men neme der, neme dat diye. Ondan sonra iyiden ustalar var diýär. Hakiki şol. Ýöne bir de BMW Mercedes diýse, eger de on paketini alsak ýa-da ýyl täzece çalyjy türlerini alyp bilsek, olarym elbetde kaprizini öğretmeýär. Ýöne BMW Mercedesiň politikasy şol. Gatgowda çykarýar 5 ýyl. Ondan soň bir döwle urasa, o İyi maşyn ondan soň sen ulanýar-da, sen onu näde. Domino täsiri ýaly. Sähälçe bir gitçikler ýykylýar. Ondan soň No, ýene bir zat da bizde hem son oňaran bilen. Oňar bilýänlerem nähile zady. Häzir Toyota gatkan olan soň şol bir zada bir gidip okumak gerek gelle günlük. Oňar boň häzir bizden usulumyz Toyota oňaran usulumyzda dünýä standardyna talaby laýyk gelen olanlar bar. Mysal üçin inženerler şolar bilen arkaýyn gidip bile diplomy ýok bolsa-da, şolugdan okamadyk bolsa-da. Sebäbi näme? Günni oňar oturan zady. Praktika bilen eleki teoriýeden gelen bilen praktikada ulansaň wapça başgaça zat bolýar. Usulamy diýjek zadym bir gaty ýokdy da mesele ýok. Lüboy tarapdan kuzw oňarmaly, kraska sepmelimi, häzir kraska maşynyň renkini öwrenlerini заводской ýaly diýerler, daja pribорда goýuňdy. Заводской milimetrini çykar ýa-da näme diýler şoňa. Şonu çykar. Bir zat bilen baglaýar, maňa bir zat bilen. Men onda barlak görmedin de sebäbi alýan maşynamyz paketler, paket maşyna almanda oňran barlanýar. Atak köp manlar. Indi sorum taksi kemri. Hakynda. Taksi kemrama, ulu haypamallyk, heytamallyk. Taksi kemrady videomuz bar. Doğru. Näme üçin taksistler? Yani dünýäde mi bilemokdy ýöne Ken Toyota ulanýar. Niterat ýanky Toyota Prius bardy aýtdym men. Olar gibrit bolan üçin. Indi taksi kemralar bar. Dubaydan bize aslanly Dubaydan gelen taksi kemralar amatly gelen üçin. Degimleri ýeňil bolýar, amatly gelýär da bir probeg eken. Toyota kompaniýasy Dubay'a belli bir zat garansiya berdi. Mysal üçin bize 3 ýyl paket alsak, 3 ýyl berýän bolsa ýa-da 100.000 kilometre, 150 berýän bolsa, olara has köprek berdi. Sebäbi olar optim köp zadarly. Olaryň içinde gibrida ama benzin ammadyr. Gibrida bildiň näçe taksi adakda şonça o taksini amatly etmediler. Kompaniýalar alýa otaydy. Taksi kompaniýalar. Onuň belli bir probekden soň satyp goýarlar. Ya uja garansiya diýýär-da, satyp goýarlar geçen bakalna. Onu alyp berdi, sürýärler. Amatly oturýar. Oňum içinde gowy çykýan ama erbet çykýan ama. Ýanky soraw, näme üçin taksiler, taksi kompaniýalar Toyota'ny ulanýar, Toyota Camry'ni ulanýar. Ýanky başdaklar amatly baka maksimum go kaçda döwlenip, taksada döwlen zat gerek gelle. Alma sürmeli, maşyn durmalylar, hereketde bolmaly ama. Ondan olar optim agalyan eken. Men bir san taksi Camry taýynladym, şonu gördüm. Men olaň renk sary gelýär kaýdotyn. Akasa avto zavod eken ol. Zavod aksadyň ýüzüne ýöne or sary kratka sepdirler. Kapot galýar şeýle işler ak. Bilemokdum şonu. Ma Toyota aldyrýan bar. Toyota alýan, Toyota'nın ýene bir gowdat näme üçin bizde ýanky aýtmak lazım.
maşin likvidni. Likvidni sözün manysyny bazar Forex'ta oynayanlar, hatky bilenler likvidni bolanlar lüboy wagt maşin satyp bolýar. Toyota'ny sen aldın, sattın. Bazar wagtdan $500 daşy arzan çykarsaň 5.000 dom durany ýörýär. Alıp gitýärler. Yani Mercedes näçe wagt satyp bilmedim. 3 ay. Mercedes 3 ayda satdı. 3 aydan daşy. Ito yeni arzan sattın. Häzir Toyota'ny çykarsan $500 jardan et, 1.000 dom durany. Men özüm kän tartdym. Maňa abmeny lisiçka, babçka, dut kämre ýanky maşinlar gelýär. Ýyl täze maşinam, Amerikada taran maşinam. Abmeny dik koýarýan. Abmeny edemde de $500, $400 arzan alýan ondan. Arzanam çykarýan. Özüňiz gördüňiz, çykaran lisiçkalamyz, babçkalamyz bir günüm durany. Gönýärýär. Alyp satarlar marketde ýa. Lep onuň özleri oçuk-buçuk ýerine serilip gymmadyrak başlaýar. Her kim birla edýär. Doğru. Aýtýana videoda bir adam maşiny taýynlaýar, haýyrlanmak üçin, bir adam özüni amatly oturtmak üçin. Alya taýynap çykdy edip özüni amatly oturtýar da. Soňra boý wagt satyp bilýär da. Käbir adam onu taýynlaýar gowy edip buja wagtda satýar. Indi daýkam ştaýdy ýene bir soru. Toyota alanyň goýmaýan, Lexus alanyň goýmaýan. Yani ikisinin zapçaslarynyň bahasy zady, haýsy goýan. Elbetde Lexus gowy. Lexus ählatdaly gowudur. Sana primer getirip bereyim. 2005-nji ýylda Lexus ES 330 bar we 2005-nji ýylda Dodge Camry bar. İkisine seretseň dizayn çalaja meňdiýändir. Ýöne biri komfortly ýumşajyk zat, biri amatly zat. Şunun bärde uje puluňa görä. Amatly zat alsam Toyota'ly bir açyk pulun mawuzy. Lexus. Zapças ýagdaýlary. Lexus'un kygymmadyrak gelýär. Ve Lexus bakasam gymmatda maşin, bakasam gymmat. Toyota'nın elbetde arzanrak. Toyota hemmeler üçin kalby. Lexus komfort isleýän. Onda nemesen bolýar da, mysal üçin Mercedesden düşüp Lexus'a mensen bolýar. O arkayn Mercedes elbetde Mercedes. Mercedes ol sigdan Mercedes diýerler. Mercedes BMW oň başga, oň klasam başga, oň kaçysy ýanky komforty düýünden başga. Tuturum Mercedesden başga. Ýöne Lexus men BMW Mercedesden gaty ýa diýjekler. Bir adymyda ýöne 10 adım derler. Bakatna da seret. Paket BMW Mercedes 100 000, paket Lexus 60 000. $40,000 adım savat ayda. Köne Toyota almagym ýa-da täze Toyota almagym? Onu eýem adamdan öýder şad etmeli. Täze zat bir açyk zapçasy gymmat bolýar. Ýanky ýarlyk datlary bar. Ýa has gymmadyrak ýa goýmaly. Köne zada amatlyrak ýagam bolýar. Ýöne netip bolsa Green Hill ýagymyz. Amatly 530 çykmaly, täze maşinlara da bolar. Gaty amatly bakadan çykanmalar. Şu wagt 10-40, 10-40, 20-50 bar da. Olaram Dodge Camry, Alta Camry, Aziýada da goýsaň bolýar. Ondan 18 Camry, mysal üçin 530 goýmaly. Eýleki goýrak bolýar 10-40. Näçe galta şonça goýlaşýar da. Sondan obsluživaniýa zady elbetde täzänki gymmadyrak, mysal üçin diýeli. Ýöne primer Dodge Camry'da ýag çalşýaňa, karobkan ýagyny. Diňe karobkan ýagyny berýän, ýagynyň puluny. Bu sertkaçyk filtr çykýanka ojak. 20 Camry'da ýag çalşsan, ondan da sar ýene 1000 manat. Ýani köne pulun 5 milyon törýär. Karobkan düşürýärler. İçine zady çalşýarlar, sertkaçyny goýýarlar. Ýagyny çalşyp karobkany ýene dakýarlar. Karobkan ýagyny çalşmak üçin karobkan düşürmeli. Onun üçin bak, aýtmyrlar ýa-da ustalarym tamud etmeýär onu. Ömrüňde bir maşin almaly bolsa, Ýekece maşin. Toyota'my? Ýekece maşin sürmeli bolsa. Ýok. Näme? İki maşin ömrümi sürüp biljek maşin. Ýok, 3 maşin. 3 maşin. Ömrümi şu maşin sürüp wapşe başga maşina geçmejek maşin. Birincisi Mercedes Gelenwagen. Gelenwagen bolanda. Gelik. Şu ýerde goýarsyn. O G63 AMG diýerler. Şol elbetde. Oňa men pulum ýetmeýär. Men onu bäk getirmem bilmem. Men pulum ýetmeýär. Hiç atym ýetmeýär onu. Belki bilemek getirim. Bilemek ýöne men alyp ýöne arzum şol.
İkinci, hiç wagt satman, ömrüme ýekeje maşyn sürüp biljem. Lexus ES 350 Ultra Luxury. 2020 ýaşarlar. Brown salon, ya Rich salon, ya ak salon, gara olmasa öyle. Ömrüme sürüp bilen şonu hiç wagt satman. Üçüncem Jutur T2. Birtan Hatay maşyn. Yo, hakyky ol reklamy däl ýöne däl. Halal maşynym, opşam kän maşyn sürdüm men. RX-am sürdüm, ES-am, Land 300'am sürdüm, Prada sürdüm. Ýöne opşam eslen zadım da şol. Land 300'den men gowurýan, ýa-da Prada'nam gowurýan. Ona aýdyn. Mesele ýok. Nissan Patrol öden halam ýok. Nissan Patrol me Land 300 bolsa da ömürlük sürmeli bolsa, aýsy birini saýladyň, elbetde Land 300. Ýöne zatdadyr. Land Cruiser'ın Lexus varianty diýerler, LX. Ol bolsa wapşe başga zat. Bu videomda bu sorulardan ibaretdi. Indiki videomda haýsy maşyn, haýsy marka gelsin ýa-da dowamy gelsinmi? Kommentarda belläň. Ýok, men kommentarda belläň oglanlar. Haýsy soraglary açalym, haýsy soraglary hakda gürleşelim. Kommentarda belläň. Bu da biziň birinji formatymyz. Size gyzykly bolsa, daşa dowam edýär. Dowam ederiz. Kanallarymyzda da agza bolmagy Agza bolun. Amanyň, men kanalyma agza bolun. Like, kommentarlaryňyzy hem gollan. Sağ olsun. Sağ olun. Bolmy? Näçe mutlu boldy?